Salam hormatly kardeşler. Bugün geçenki meclisimizin dowamyny alyp barýas. O geçenki meclisimizde e, geçiş döwründe hakykaty ýoýan, hakykatyň yerini yalan bilen bilgaslaýyn çalışan we hakykaty kiçi düşüren her bir şahs barada ýöregde kanunyň döredilmegi diýip demäň üstünde gurrun edipdik. Şeýle bir kanun bolmaly. O taýdanam diňe düzedilen ýere izi giderli diýilen sözü geldi. Ýa-ni öz boluşly sözüniň ýeri çalşyldy. Izi giderli diýip. Baştan okap berjek bolsam, täze Türkmenistana geçiş döwründe guramaçylykly terror toparyň ýa-da şoňa ýaraňjaňlyk edýän şahsyslaryň, ondan başga da öz başdak şahsyslaryň guramalaryň we toparlaryň dürli hilli sabotaj maksatly alyp barjak işleriniň gelecekde çäresine seredilmegi babatda gurucu mecliste kanun kabul edilmegi teklibi. Bu kanun eğer güýje girse şeýle häsiýeti bar. Birinji, bu kabul edilecek kanun gurucu meclisin konstitusiýon hukugy dikeltmesi bilen bilelikde güýjüni ýitirjekdir. İkinci, emma gurucu meclis döwründe ady geçen kanunyň bozulmagy netijesinde günäkärlenýän şahslar, guramalar we toparlar gurucu meclis güýjüni ýitirenden soň hem ady geçen kanun boýunça jenaýata çekiljekdir. Olara ýüklenýän günä izgiderli dowam etjekdir. Üçüncü, güýjüni ýitirenden soň ady geçen kanun boýunça hiç kim hiç bir gurama we hiç bir topar günäkärlenip bilinmez. Hormatly kardeşler, indi bu kanunyň üstünde eğer hem pikir bolsak, pikirdeş bolsak, şu kanunyň nemesine degişli karakterleri el almaly, şahsiýetleri ýa-da häsiýetleri el almalydyr, bir açyklyk getirilmeli, kimlere degişli, nähil ýagdaýda bolýar diýilen soragyň jogabyny bermelidir. Ondan soň o ýa çäresi nähil bolýar, nähil bolmaly diýilen gurrumy el alyp bileriz. Bu arada yankı okulan kanun, yankı teklip barada pikirini aýtmak, düzeltmek isleýän kardeşlerimiz var bolsa, şu wagt şondan başlap bileriz. Ondan soň ýoş-ýoş yankı şu düzgüne, yankı ady geçen düzgünleri bozýan şahslara geleriz. Yani kimler bular? Teklip edilen kanunyň ýazyly görnüşi, manysy boýunça pikirini aýtmak isleýän, goşanyny goşmak isleýän kardeşlerimiz. Demek bu kanuny kabul edilmeli bolsa, o kanuny kabul edýäsmi diýip bir oýlanşyga gidip bileriz. Wagt ýitirme. Parahat kardeşimize söz berýän 3 minut wagt berýän. Sağ olun, hormatly kardeşler, öýreňizde. Men geçenki kirimde bizim sünnet resiminde şol yüzüme durup bilen ok jany ýagdaýda. Telefon edip maňa haýwat atanna sana oğudun ne paylaşya deyip haýwat gorkudýada şart şeýle maňa nomeryny berdi. Şol aýtdy, sen oğudun ne paylaşya diýip haýwat atýardan soň jedatyny kim bermeli? Nereye çekmeli? Şonu arkadaşım eləyəm. Mümkün olsa, hormatly kardeşler. Cezasyna sud karar berýär. Birinji, yankı şu düzgünler ýa-da şu işleri eden wagtyň jenaýatda we kanuny ortaga goýulýar. Şol kanunlar bozulan ýagdaýynda o işe sud seredýär. Yani sudyň bir işe seretmegi üçin ortada bir kanunyň bolmagy gerek. Kanunyň bolmagy üçin bir düzgünüň tertibiň bozulýandygy ýa-da ýerine ýetirilýändigi ma'lum edilmeli. Onda sözü Muhammed kardeşimize berýän.
Sağ olun. Derlerde şeyler ýagdaý barda bir cemiyetiň bir ýady bar. Onun üçin öňkü YouTube kanalda gepleşiklerimizde de şu agalyk geçildi. Cemiyetiň bir ýady bar, bir ýadyndan çykarmaýar köp edilen zatlary. Bir wada häzirki döwürde garşylyk berip bilmese-de döwür ütkenden soň eýem garşylyk berip başlaýarlar hem şu propaganda işini alyp barýan kişileri öz arasyndan aýryp başlaýar. Oňa ýagdaý bolan sebäp o taýdaýan Gurji meclis karar çıkarmaly bolýar sebäbi karar çykmadyk ýagdaýynda diýem olara garşy bir täze döwürde garşylykly hereket başlajak. Şoň üçin kanunlaşdyrylmaz hat oňaýly sebäbine başga bir nemeden mysal alyp görelim. Ortaýetde Ukraina uruşuna mobilizasiýa işe geçirilende şonda ortaýetin içindäki watandaşlary gaçyp nemelere geçtiler de. Kazakistan diýdi, Gruziýa diýdi. Şo taýlarda ýa-da şol ortaýetin içine gidip işlemene giden rahmet migrantlaryna diýilýän sözleri şolaň özlerine diýdiler. Diýmek ki, cemiyet özüne diýilen zady şo wagtlaýynça ýurtsadan şonu ýerine gaýtarýar, ýerde işte hukmany döwletde ýady bar. Onuň üçin şo garşylyklaryň propagandistlara garşy bir garşy zat alınıp barlaýanda da şonu bir mümkin olduğundan kanunlaşdyrmaly. Döwletiň döwlet bolmak üçin iň birinji gerekli attypata edilmeli. Men şunu aýtjakdym. Sağ olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Geçen mecliste de adı bellenip geçilen şahslar, toparlara ben bir sorak vermek isteyen şular. Geçen mecliste adı tutulan toparlar şahslara nähili ve nirde ve kim tarafından ceza verilmeli? Yankı Parahat kardeşimize beren cevabım aslında şoň cevabı. Ol yankı nirdeligi täze Türkmenistanda. Bu geçiş döwründäki edilen jenayatlaryň, beýdüzgünçilikleriň sorawsuz, sowalsız galmazlygy üçin yankı neme diýip bilýär-de. Bir wagt o döwür bilemiz oktuk, ýalňyçypdyr, bilsek etmezdik diýilen bahanalar ortaga goýulyp bilýär. Şo bahanalar ortaga çykmaz ýaly. Häzir öňünden ýene şunun kanuny bar. O düzgüni barty diýip aýdylmak üçin. O ýere Türkmenistanyň içi, Türkmenistanyň täze guruljak sudy, garaşsyz, kazyety. Yani cezanı vereceğim, yani şo kazyet. Ya bu şeyler işleýär. Nähili ceza şunu bilsin. O cezanı bundan soň o gurrun etmeli. Yani o cezanın yani şu häzirki öňümüzdäki mesele boýunça cezanın nemesi aýratyn bolup biler. Bu hem öňüne alyjylykly häsiýeti bar. Serpiktiriji diýeli, yani käbir adamlaryň pälinden dönmek üçin neme bolmaly? Soň bularyň eden ýanky nemeleriniň ziýanlary bardyr. O ziýanlary soň ortaga çykar. Bu täze Türkmenistanyň nemesinde belki 10 ýyl, belki 15 ýylyň içinde ortaga çykmaga takma şikayeta edilen dawa göre üýtgäp bilýär bu zatlar. Sağ olun. Sağ olun. Muhammed kardeşimize söz vereyim. Meşhur da sonra ulan yüzlemek için şu geçiş döwrü değil ya da şu geçiş döwrü haýsy wagt aralyklarynda amala aşyrylýar, haýsy wagt aralyklarynda şu göz öňünde tutulýar, şu täze Türkmenistana geçişi
Päsger vermek için edilen hareketler büyük faydalarını aldığında kayıtı doğru seyretmeli. Sonra oldu. O geçiş dövrü Milli Halas Ediş Komiteti kurulandan beri yani hasar ediliyor. Gutaryan wagty, yani başlanyan wagty Milli Halas Ediş Komitetinin kurulan günü. Gutaryan wagtam konstitusiyon hukukun dikeldilmegi. Konstitusiyon hukuk dikelen wagty Milli Halas Ediş Komiteti doğulu gücünü yitirecek. Şu aralık geçiş dövrü, yani boş dövür değil, geçiş dövrü täze Türkmenistan'a geçilýän dövür. Şimdi şu an Türkmenistan'da häzirki öňümüzdäki Türkmenistan'da kanun ve hukuk düzgün tertip bolmandygy üçin o geçiş dövrü diýilen bir dövür var. Hakyky, yani asıl Türkmenistan'a öwrilýänçe, yani täze Türkmenistan diýäs biz buňa. Ýöne şonuň arasynda ediljek ýanky jenaýatlar, nemeler, gowy zatlar hem bolup bilýär bu. Hem erwet zatlar hem bolup bilýär. Hemmesiniň belligi alınıp bir döwlet institutu görnüşinde işlemegi. Yani geçiş döwrü şeýlere. Tamam. Onda başka sonra bolan ýanky kanun bilen balanşykly we maslahat berjek bolan söhbet kardeşimize söz berýän. Sağ ol söz bereniňize. Kanunlar şu geçiş döwrüne güýje girecekdir diýlen näme pikirde aýtdym-da. Men pikirimçe häzir şu wagtda dowam etip duran günlemizden biziň geçiş günlemizde giýýär diýjek bolýan. Yani men pikirim bu. Sebäbi hakykatdan uzaklaşdyrýan adamlar, ýaşalar ýaly sabotaj işlerini edýän adamlar, yani 7 ýaşdan 70 ýaşlar şeýle bolsun, Türkmenistan, Türkmenistanlar bolsun, etsinler şonu geçiş döwrüne häzirki wagtda edip durlar, amala aşyrdylar. Bundan soňra şu hereketler dowam etjekler, Türkmenistan gurulandan goň. Şoň üçin men häzirden kabul edip almaly diýip teklifimi aýtjak bolýan şu ýerde. Ondan soň bunu ýanky sen aýtyp geçdiň de sözüň bir ýerine. Şunu nime sabotaj edýän adamlar hökman jezasyny çekmeli. Yani elbetde jezasyny çekmeli. Yani bilip etýärlermi, bilmän etýärlermi diýilen soraň çykýar. Elbetde bunu bilip etýärler. Sebäbi yalandan uzaklaşdyrýarlar bu halky. Yani birinjilik bilen yalandan uzaklaşdyrýarlar, ikinjilik bilen erkini we ruhuny alýarlar adamyň. Yani hakykaty kabul etjek bolan adama gorky propagandasyny ulanýarlar, ýa bolmasa Allah ýoluny ulanýarlar. Yani bunyň jezasy agyr bolmaly. Diýenden agyr bolmasy sebäbi adama azat pikir etmeli mümkinçilik beren oklar. Pikirini uğurlayanlar da, pikirini uğurlayan oklardan hem yanlış tarafa gönüp durýarlar. Ya yanlış tarafa iterýärler. Yani bil kastayın edýärler bunu. Şeyler ak sorun çykýar da ortada. Azam bu jezasy nähilek diýilen soradylar. Ol men pikirimçe jezasy agyr jeza bermeli teklif edýän men. Yani bilmän etýän bolsa onda başga görýän, yani bilip bil kaslaýyn edýär bunu bilip. O şeýler açymlaýyn sözü. Sağ olun. Hawa ine şu kanun girenden soň bilmedim diýilen zat ortadan aýrylýar. Esasy maksadam ýa nemede şol. Bilmezlik ya bilmek meselesinde. Indi şu işi edýän şu kanun boýunça diýelim bozulýar bir düzgün. Şu düzgünün bozulmagy ýa-da bir tertibiň nämäni bozulmagy näme mana gelýär? Mysal üçin şonu Türkmenistan gülýaly asuda diýen adamyň aslynda niýeti näme? Şonu diýen adamlaryň.
hemme zat ortada vakti ve häsiýetlerine geljek bolsak şu kanun bozulma nemesinde. Ya Parahat kardeşimize söz vereyim. Yankı veren soruňuza sowun sözüň kardeşler. Sözüňize şu kardeşler. Yankı veren soruňuza men jogabym özümçe. Bir şol jinaýat topordan peýdalanýa. Ya şonuň görkezmesini işleýe. Şoňdan aýla-aýla pul gelýär şonuň hasabyna. Meşeýle düşünýän. Başga adam ýöne gidip bilen adam o hatda diýmeýär. Yok manan adam buyruk gelip adana pul geçmese hiç kim şu an mud gelmeýär. Bilip dur da sebäbi. Hakiki bizim diýatymyz dogry. Bizim dogurluğumuzy ýalana urmak üçin jem propaganda diýiş üçin jenaýat topordan pul gelýär düşünýärmen. Şahsy bähbitler üçin ýani. Şahsy bähbit üçin gününü geçirmek üçin, baýamak üçin genişleri. Halka karşıda terör toporu golluyor. Bizim garip halkım baskılaýar. Oyundurmazak konuda gözün neme. Bu kulü takacak konuda. Ne sözüm bitti kardeşler. Sağ olun. Söhbet kardeşimize söz vereyim. Abi edýän etmeleriniň asyl sebäbi näme? Näme sebäpden etýän diýilen soraw. Yani bu ütköşük soraw dälmi ka diýjek bolýar? Bu sebäbi ýok bulan. Yani sebäbi şu hereketleri edýänligi üçin şolara şu näme jeza berilmeli. Yani sebäbi ýok hiç ýeli. Sebäp bir sebäp bilen edýän bolsalar sebäbi ýok. Yani bil kasdaýyn edýärler bular. Bir sebäp üçin edýän oklar bil kasda bilip edýärler yani. Okey bolýa halkyň gözi saýlasa yani köpçülik halkyň gözi düşünjesi boýunça ýok men şu ýalanyň süýlen ýaşajak diýip halkyň gözi saýlasa onda başga urun. Yani bunu saýlatdyrýarlar şolar yani. Şu sistemany. Yani elbet zat yani has dogusy. Ya mena şolar ýaly pikir edýän. Hiç sebäp ýok ha. Bu näme kile edýärler ýanky hökümete garşy görüşip duran adamlar medya arka tarapdan. Ya hökümet hakykatdan hökümetiň tarapynda durup halka näme şey hakykata garşy görüşip duran adamlar medya. Açyk. Yani bu hiç sebäp ýok, bu sebäpsiz. Yani öyle bir kaslaýan edýän bolsa şu sebäpsiz ýanky almaly jezalary. Şolar pikir edýän meni. Aha, sağ olun. Aycahan kardeşimize söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Menem şu taýda öz teklifimi aýdaýyn diýdim şu meclise. Şu jenaýatçy toporun yalan propagandasyny edýänleri, başga da sabotaj edýänleri şu geçiş döwründe şu kanun hökmany diýip düşünýän. Hemem şuny çapdan tizden tiz maslahatlaşyp şuny bir kanun girdmegi teklif edýän meclise. Hökmany wagtynda kabul edilmeli diýip düşünýän. Şoň üçin hökman olar jezasyny almaly diýip düşünýän. Şoň üçin teklif edýän şuny. Goldaýan şu kanunyň tizden tiz çykmagyna. Sağ olun. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Şimdi bir teklif verilen karar alacak. Bolýar da üstünde işler ne bolýan? Şimdi şu bir tarihi bir nemes var da vacip meselen çözýär da. Şimdi şunun ýaly adamlar Göktepe döwründe de yani Russiýanyň imperiýaň gelen döwründe de bolançylar adamlar. Ýöne halk owat näli öňde duran serdarlar, sergesteler näçe düşündirjek bolsalaram halk bilmedim tadarak geldim ya. Has başka da atlara gözü gittimi
aly bilmendirler. Şunun aly dönükler, yani öz iliniň dönügini, toprağının dönüklerinin üstü bilen edilýändigini. Şu wagtga adamlara mine hakyky düýýa ýany adamlar şo Göktepe'däki Rus paşalygyna imperiýasyna hyzmat eden adamlar. İkisiniň hem beýnesi birşalaryň. Şu gelecekdäki ýaşlara da açyk görkezip kitaplara ýazyşdyryp şu kararyny wazy etdigini şo taraban başynyň köpçülüge ýaýyp boljak-da. Ziyanlaryny, peýdalaryny. Sag bolun. Sağ olun. Hawamynyň ine niýetiň nemesi, aňyrsy şeýlerek bolmaly. Hakykatdan hem bir näme hyzmat edýärler. Olara hyzmat eden wagtam halk ziyan çekýär. Şu halkyň ziyan çekýän nemesinden çykýar bu kanun nemesi. Yani halky aslında goramak. Ve ine ýalňyşýan, o bilmän edipdirin diýenler üçin hem öňünden bir näme diýelim, bilmegi üçin bir sebäp de. Muhammed kardeşimize söz berýän dowamında. Sağ olun. Şimdi berde şu ýangy ýyldaşlaryň kardeşime aýdyp geçdiler, şu bilkastlaryň edilýärdi. Yani men pikrim şu taýda bilkastlaryň bolupdylar ýöne şu propaganda ýanky sabotaj işlerini alyp barýanlaryň köp bölegini seredimizde. Näme üçin näçe ony anyk aýdyp bolanok, ony köp bölegini seredimizde ýa bular 3 arka diýip alaly şeýle, 3 arka nesil ýa şol işleriň içinde ýetdirilýär da. Onun ne sunwat alemde seredili, sunwat taýpasyna, o taýda da şoňary köpçi. Onun soň kelýänler hem şol dogry şu bolmaly, şu diýip belki hata edýärler ýa-da ýa o taýda bir dören şoňary umumy pikir bar, şeýle ýaşamaly, şeýle bolmaly diýip şo pikir kabul edip girýärler içine. Bilkastlaryň diýsem boljak, ýanky nesilden nesile dowam edip gelýän bir bölegem bar bunyň içinde. Ony nähili düşünsek, düşünbermeli olan ýagdaýyny öz islegilen edýärmi ýa-ki bir pul üçin edýär elbetde. Şu kiçirek bahwitler üçin hem gaty uly ýykyn berýärler da. Belki düzeltmesi gaty uzun wagt aljak, ýykyn berýärler aslan. Men şunu aýtjakdym. Mawa. Şu zadyň ýalňyşlygyny bir bildirýän, aýdýan düzgün ýa-da kanun ýokda, ine şonu biz döretmeli hökmen suratda. Düşünüşüm boýunça. Ýa-ki aýdylandan. Hawa Miwe kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler, sağ olun söz vereniňiz üçün. Menem ýanky kardeşlerimin aýdyşýaly şu propaganda sabotaj işlerini edýänler häzir täze çykanlary bar. Конечно, o öňden 30 ýyldan beri bu işi edip haram pul bilen näçe adamlary satyp, nähili adamlary Türkmen halkymyzyň geljegini, näçe dowuljak çağalaryň dowulman galanyny sebäp bolanlar bar. Ýöne olara öz aralarında men pikirimçe kiçijik näme pula satylanlar var. Soňdan çykanlar. Näme? Dogry düzgün gepläp bilen ýok, terbiýe almadyklar. Ana şolaryň elleri bilen hem sabotaj, propaganda geçirip nämeçek bir özleri indi yetiş bilen ok nawerne. Şolaryň elleriniň üstü bilen hem Türkmen halkynyň ýoluny ýapjak bolýar. Ýöne bu olar isleseler, islemeseler seramno indi 21-nji asyrda bu ogurlyk, yalan sözler bular geçen ýok. Uşo tehnoloji döwür geldi. Şoň üçin menem şu öz pikirimi aýtmak bilen diýen şu
en ağır ceza alsınlar. Şu yan kemine ait geçtin şu öňden şu kanun yok. Şu kanunu hükmanı suratda näme etmeli. Güýje girismeli. Bu ýen haram pullarını burundan çıkarmalı buların. Sebep halkymyzyň geljegini ogurlap, adam satıp bulardan vatanımıza näme yok, peýda yok. Öz eden işlerini normalny yaşajak olan halkın öňüne geçip öwet boljak bolýarlar. Ýöne bu işleri bolan menim şonu aýdyp geçen diýdim. Aha, sağ olun. Aa, Aziz kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Kardeşler söz verelim. Benim şöyle aydık geçecek yankı kimliğine veren sorana cevap aytmak isteyen de Cenayet Topar'ın propagandasını yürüyen Toparlar yani nem için propaganda yürütkenlerini severim söyledim de. Yani benim fikrimce bunlar kısaca aytsam cahil yani edwatran işinin ziyanını ölçep bilmeyen cevapkarçılığın nermediğini bilmeyen adamlar bir fikir eden de. O belli bir böyle var. Yine bunu yani bu propaganda işini bilip ve bilmeyen etme hata diyor. Cezası yok. Ben de olmalı. Hata ediyor. Yani belki çare görmeli fikir eden yani. Sağ olun. Sağ olun. Söhbet kardeşimize söz vereyim. Yani bağışlayan yan kardeşlerimizin biri şeylere ilk geçti de halkın özünün isteyen bolmağı mümkün ilk geçti de. Üç arka şu sistemi devam etip gelirdi häzir kıwatda Türkmenistan'da. Men bu söz bilen alaşam ok sebebi halkın özü bu zatlary şu wagtky Türkmenistanyň häzirki jenaýetkar hökümetini isteyen bolsa unda jemgyýetiň özüne alyp barşy we pikir edişim başgaça bolardy. Şonuň üçin häzirki wagtda şu wagtky ýagdaýda mundan soň jemgyýet bu sistemany istemeýär, isleýän bar bol köp bölegi. Eger isleýän bolsa ýene aýdyşym ýaly başgaça alyp barardy özüni. Bunu ýanky Allah ýolları bilen isletjek bolýarlar. Häzirki sistema gowy, näme etseň etip bolýar, ýene şoňa meňzeş mysallary getirýärler. Yani prezident saýlawy geçirdiler. Şonu barmajak adama mecbur edip gatnaşdyrdylar. Yani halk barmajak adam baran olar, şoňa saýlan olar. Dogrymy? Häzirki ýagdaýda bize garşy alyp barýan işleri ýanky bizi näme etmek ýa-da şo halkyň gözünde näme düşürmek bolup durýar şolaň maksady. Yani aşağı pes derecede herkile şyltaplar atmak, alny nemeler atmak. Yani görköz bilen oklar hiç ýyl sultanmalary. Şonuň üçin bu sözleri alanlaşamak halkyň özü isläp duran halka garşy ýalňyş maglumat bermek. Ýene bir gede gaýtsam ýa agyr jenaýat aslında olsa. Ya halkın isteği bir düzelmeli. Halkın özü isteği şu täze Türkmenistany. Sağ olun. Sağ olun. Mercan kardeşimize söz vereyim. Bu ildeşlerimin aýdyp geçişi ýaly çyndanam halka ýalňyş maglumat berýärler. Näme diýenimizde de her zadyň özüniň bir netijesi, özüniň bir jezasy bolmaly. Men bu kanunyň girilmesini ildeşlerim hatarynda, menem kardeşlerim hatarynda goldaýan. Sağ olun. Sağ olun. Cemal kardeşimize söz vereyim.
Salam kardeşler. Täze Türkmenistan bizim çağlarımızın, yaş neslimizin geleceğidir, umududur, azat erkinliğe çıkmak arzuudur. Täze Türkmenistan'ın kurulmasına karşı çıkmak, yaş neslimizin erkinliğini elinden almağa sinanışmaktır. Täze Türkmenistan'ın kurulmasına karşı çıkan terörist toporunu, cinayetçi toporuna yarancanlık etmek ve halkın terörist toporuna yarancanlık edip halkın akılını bulaştırmak halk düşmanıdır. Bular ağır ceza almağı gereklidir. Meclisimize şu kanunu almanıza goldayan. Sağ olun. Sağ olun. Ya, hakikaten Täze Türkmenistan'a karşı çıkmak için edilýär. Bu zat geçiş dövrünün kanunlarının döremevi ne itiye. Bunu son Täze Türkmenistan'ın içinde karşı çıkıp biler, yanlış yere gitme mümkün Täze Türkmenistan'ın. O zatlara çıkıp biler yani şu atkıya adayı üýtgetmäň Täze Türkmenistan erbet diýilen ýalap bir nämäni öňe sürýärler düşünşümizden boýunça. Hawa sözü Muhammed kardeşimize berýär. Sağ olun. Ben şu yan kaydanlamalı boşmaçı aytacak bir başka mani veren vakaydan atlam ve Sohbet kardeşimin aydanlarına cevap hükmünde. Bu tayda ben gözümde tutan şahslarım ya kişilerim bular häzirki döwürşi aktif propaganda işler, sabotaj işlerini alıp barýan kişiler gözümde tuttum. Şularyň häzir hayran bolsa biriniň bir ýygyna seredemde öňkü ejesi kakasy ýa-da atasy näde şolara seredemde de şolarda da şunaly ýyldöwürden bäri ýankyl sabotaj, propaganda işlerini alyp barýanlary köp. Men gözümde tutarım şol kişiler boldy. Sağ olun. Sağ olun. Açıklık getirenimiz için. Tuğçe kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Meni gızıklandıran bir mesele var ve bu sorak görünüşünde gidecek. Häzirki nämäde adımdan çıkardım durumda. 5 minut bermen soňra gepleyin. Toparlayın. Bolýar. Başka? Halmurat kardeşimize söz berýän. Sesiniz yapıktır eğer gürläp duran olsanız. Bağışlam. Kardeşler, şu mahal her biriniz yurdun içinde bar bolan ähli kynçylykly ya şular ýaly agyr meseleler gorda götürürsiniz. Ol näme bary? Ine aýdalyny jenaýatkar terrorist topordur. Ine sütün ýalyk bu. Ine şonuň daş töwerini gurşap alan yaranjanlar var, ýallakylar var, şolary bilip bilmän hyzmat edýärler var, ýa-da şo rejimi gorlap özüniň şahsy bähbidini izlerleýärler var. Şolaryň hemmesiniň aňyrsyny kyçyjek şahsy bähbit diýär. Meselem aýdaly $1000 gazanmak üçin ine döwletiň milliardlyk baýlygyny biler çepe sagy sowmagy ýa-da harçlamagy ýa gözüni yummagy taýýar ähli adalaty. Şonuň üçin bular şu zatlar üçün ceza çekmeli däliýen düşünje var şulardy. Ya şu ede oturan işlerinin cezası yoktur diýip hasap edýär. Olum mümkün zat näme üçin? Sebäp kanun ýok. Şolary şu edýän jenaýetleri üçün şu terzaky, şu mesverdaky ceza bardyr diýilen kanun ýok. Ine biz şu kanunyň üstüne işläp oturup şu kanun kabul edilenden sonra şu parahat kardeşimizin aýdysýal polisiýam alıp hasabalar onu prokuroryň sülçüden işi deňer sonra suda geçirir suda kararını çykarar şu edilen anyk jenaýet boýunça.
Şonun üçün biz şu kanunu kabul etmeliğimiz zarur. Şu kanunun üstü bilinen son biz şol yankı cenayetkar terörist topar bilen şolara hizmet ediyen arasını üzmekçi bolyas. Olar bilsin. Öz ediyen cenayet üçün irde işte hükmani terde şu kanun boyunca ceza çekecektir. Ol bir. İkinciden, indi näme var? Kemine kardeşimiz düşünüp gelýärdi näçe şu düňe geçiş döwrüniň kanunydyr, sonra güýjüni ýitirýärdi. Atı doğru. Biz Milli Halat Ediş Komitetyny döretdik. Şo günden bäri şu komitetiň garşysyny, Gurucu Meclisiň garşysyny, Gurucu hökümetiň garşysyny, şahsiýetleriň garşysyny, halkymyzyň garşysyny, döwletiň garşysyny we täze Türkmenistanyň garşysyny işleýän adamlara biz hökmänç de terde şu taýda biz karar kabul etmeli bolupdyr. Inni şu karar kabul edilenden sonra ine görersiňiz olar indi şuun kun bilbilli ýaly saýrap ýa-ni jenayetkar topar gorlap oturarlar. Ertesi gün indi pikirlenerler. Şunu etmeli etmeli. Etse de ine cezasy şudur diýilen ine ýörete ine şu taýda sanaw geçirilip şu cezalar nämeden ibaretdir. Onu da kanunyň içine salsa bor. Şonu aýdaýyn. Şonuň üçin biz ilkinji Hatta şu geçiş döwrüniň içine alýar, sonra täze saýlanjak parlament, täze saýlanjak hökümet şu işleri, şu cenayet işlerini dowam etdirer. Ýöne biz ýok şu taýda, biziň hukuklarymyz ýitip gidýär. Şeň bizden wagtlaýyn, ýöne şu wagtlaýyn döwründe geçiş döwrüne hemme karar biz kabul etmeli. Şonu aýdaýyn. Tamam. Sağ olun. O Halmurat kardeşimiz Gowzady ýatlatdy maňa, möhüm. İlk başta aytmadım ya da gaytalaman geçtim. Geçenki mecliste aydan olmalıyım ona. Geçiş döwründäki kanun yankı geçiş döwrü gutarandan soňky nemesinde güýjüni ýitirýändir. Geçiş döwründe alınan wagty şol yankı jenayetkarlary ýa-da günäkärlenýänleri alıp täze Türkmenistana tawşyrýandyr. İşi täze Türkmenistanda dowam edýär. Täze Türkmenistanda da belki şu kanun ýa-da bundan has güýçlüsü ýa-da meňzeşi ýa-da özü kabul edilip bilinär. Yani bu taýda administratif hökmünde Milli Halas Ediş Komiteti güýjüni ýitirýänligi üçin onuň döreden ähli guramalary, düzgün tertipleri, kanunlary güýjüni ýitirýär. Şo taýdan gelýär. Şonu bir demet geçen deydim Halmurad ağa gowy atlatdy. O sözü Tuğçe kardeşimize berýär. Sağ ol Kemine. Men hem şu yankı şunu gızıklanyadım da bir sorak olarak. Häzirki aljak kararımız geçiş döwrüne değişli bolsa täze Türkmenistanda näşili boljak konstitusiýa bir karar geljek mi kanun? Şu bundan soňky şunun ýaly jenayet edenlere näşili bir karar beriljek, koýuljak. Bu kanun konstitusiýanyň esasında kabul ediler. Yani konstitusiýanyň içinde beýle zatlar yazılarmy? Bizim ýagdaýymyzda belki yazılmaga mümkin sebäbi 140 ýyldan bäri şu zat sebäpli ejir çekip gelýär. Yani bir daşky güýç bar. Orset diýilen daşky güýç bar. Şu daşky güýje hizmet edýänler bar. Olar şu taýdan biz guramaçylykly jenayetçi ýa-ni terror topary diýýärmiz hem netijede onuň edýän ähli işleri daşky güýje peýdal bolýar, hizmet berýär. Şu sebäpli bundan soňra 20 ýyl, 30 ýyl belki hop hökmünde kabul edilmäne dowam edilmelidir. Bu tarapy ýa-da meňzeşi bu Hytaýam bolup biler gelecekde. Hytaýyň Merkez Aziýa we arada aýratyn ýa-ni neme strategiýalary bardyr. Biz onu dol bilmerse ýöne ýa geopolitika nemesinden nazar almamız hökmandyr. Şo sebäpli belki konstitusiýanyň içinde de gelmek mümkin. Ýa-da konstitusiýa esas alınıp aýratyn kanun hökmünde kabul edilmegi mümkin. Onu täze Türkmenistanyň adyndan köp zady bu taýda aýtmak mümkin däl. O wagt dürli pikirler we dürli bilim derejesindäki ýa-da bilim şahalaryndaky adamlaryň
bir araya gelip alacak kararları olacak. Täze Türkmenistan'da konstitusyon guruluş dikildenden soňky meclis has göwürme giňiş hem okyply boljakdyr. Şu wagt geçiş döwrü hem kynçylykly döwür hökmünde kabul edilmelidir. Diýip jogap berdiler. Sağ olun Cemil. Söze Olnur Çağrı'ya verýän. Olnur kardeşimize. Salam kardeşler. Sağ olun sözleriniz için. Benim şu arada bir teklif yürütmekçi yankı kurumaçılıklı terör toparına hizmet edenler, şoları kollayanlar, bu benim düşüncem boyunca Atakesvi oğlu halal değil şiyali. Bu Ağırdan gelen, Atavabadan gelen bir kar hükmünü bu adamlar, yani şol topara hizmet eden adamlar, başka çaydamada yani Türkmenistan'ın Türkmen devletinin kurulmalarının önünü, arasa Türkmen devletinin kurulmalarının önünü alayan adamlar. Yani adam doğulmadık intek vehine doğulmadık çağılan doğulmalarının önüne böğüt olan adamlar deyip hesap eden Türkmenistan'ın ösmez yali şol derece getiren adamlar deyip hesap eden buların cezası benim gözyetim bilen teredende katı ağır sebebi bu ulukan bir cinayet hataplayan bir giden adamların berde göz yaşları yatır. Bir güne dökülen göz yaşları, bir güne dökülen kanlar yatır. Bu zatları hiç açanım bir geçilmeli günah değil. Deyip hesap ediyen şoň üçin ezer şol Türkmen çaydanda yalakı adamların ehlisine iň uly ceza vermeli deyip hesap ediyen. Men şunu teklif ediyen. Bollu sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz verýän. Sağ ol kenine. Yani şu günahları, adını ağdap geçilen günahları üstü yapık şekilde de edilerem. Yani sonra ağdak geçsek kovu olmakan yani köp kişi bunun üstünü yapıvediye de. Misal için şu rejime karşı görüşen yağlı olmam edip bolýar. Bunun priyomları, emelleri ken, bizim düşmanımız uli, karşıdaşımız bir imperiya, olan oyunu ken, biz köp zatlarına vaktinde düşünmediğimizden mümkün, bilmediğimizden mümkün, köp üstü yapı ediliyor. Şu zatlarım bağdığını ben yatladık geçeyim. Şu yani günah dağıt nemediğinizde bildirenizde şu meselenin bellek geçtiğiniz kovuğum kanyan. Sağ olun. Şol neme has açıklık getirben bilirsiniz. Benim fikrimce üstü yapık neme. Bu açıkları ken karşısında görüşüp gören adamlar sıfatını görüşüp görürler de. Yani bu da bir ulu priyomdur. Mene öğüdünden misal vereyim de. Ben Türkmenistan'ın bir vatandaşı. Bir yervet vatandaşım değil mi kendiyen yönü. Ben şu halkın düşmanı nimetinde gelip görüne. Şuna çenli. Otu değil. Ne Süt tarafından, ne resmi demedet tarafından bildirilen günahın hiçbir suutnaması yok. Resmi taraftan günah da bildirilen yok. O da yalan çıkıyor. Yönü şunu propaganda edip ulanıp bölür demek karşıma. Otu değil. O adamların ağıtları, nemeleri hem becesin ekranda köpüsünü görüntümüz. Ben şolong Türkmen berkbidini işlemeyen katı oğulayan da. Sebebi beni tanan okur, tanıma mümkünçülükleri yok. Hiç taraftan. Gören adamlarım değil, işleşen adamlarım değil, iş edişen adamlarım değil.
Ýöne ýa-ni gidli gulluklar şulara informasiýa berýär, bulara bunu propagandiýa diýerler. Doğru. Ýeke mennalyk onlar adam var. Onu siz ekranlarda eşitip gördüňiz, görüp gördüňiz. Olaram ýa-ni özlerinden toğrasaň birem şu rejime garşy diýerler. O rejime garşy bolsaň men berdi prçom 1 minut goşmaça wagtdan berýän diýip bolýar. Şoň üçin men üçin şular kime işleýäni köp halatlarda ýa-ni belli ýöne biziň iki guramamyz bu has büyük bir işleýär. Kim işleýänni, näme işleýänni 100% bolmasa da bolluça giňişlemede bilgi toplap ýöde. Sağ olun, şunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun. Kardeşler 3 minutdan soň ara çykýas, ara kesme berýäs. Bugün uzunrak gidecek. Umuman ara kesmeden soň ýanky kanunyň kabul edilýänine nemedir ses veririz ýa-da kabul edilmeýänine ses verilişe gideriz. Indi şo kanunyň esasında bu polis işgär boluplar. Misal aýdýan şu wagt ýok da ýa-da adaty bir vatandaş boluplar. Hiç ýyl wezipesi bolmayan adaty bir vatandaş. Ýa-da bir prokuratura diýilen bir gurama boluplar. Tapawuty ýok. Bularyň hemmesi şo ýanky kanun esasında iş gozgap biler. Meniň pikirimçe diýip ýa-da hakykatdan inanýan bolsa şu kanuny bozdu, şonuň üçin şonuň üstüne iş gozgalmaly diýilip bilinär. Biz indi ara kesmeden soň bunun ýanky şol nemäni bozýan häsiýetlerden gurrun ederiz. Hem has düşnükli olar ýanky kanunyň üstüne bir açyklyk getireriz. Ondan soň hem özlerini tanasın ýanky käbir adam ýa şu wagt gurrun içinde geçti de özüni belki bilýänem däldir diýip bir neme var. Hatta salam beripdiler. Geçen ýyl biri jaň etdi. Men sana ilk başta jaň edip gatrak gittim diýdi ýöne. Diýdi ýalňyşypdyr. Neme mikan diýip pikir etdim diýdi şol ýanky Türkmenistanyň rejimine karşı çıkan adama yatırmak, iza serpiktirmek bir sowak iş ýalyk bir düşünje oturupdyr diýär. 9 ay dinledim, 9 aydan soň düşündüm aslında menem diýär şol nemäniň ýanky rejimiň nemesine karşı diýär edýän işlerin hemme zatyny. Yani bir refleks hökmünde orta çıkan zat diýip aýtdy. Şol nemede de bolmagy mümkin. Ve şu kanun şolaryň hem gözüni açjak aslında. Şeylerek onda hormatly ýerleşler ara kesme çykýas 5 minut.
Hormatly kardeşler, onda yankı adı geçen kanunumuza yankı yörüyürlüğe sokmak için bugün ses verilişik neme diyez. Geçiş dövründe hakikati yoyan, hakikatin yerini yalan bilen bir kaslayın çalışan ve hakikati kiçi düşüren her bir şahıs var adı yörüyte kanunun döredilmeli teklifini kabul ediyeniz mi? Eliniz düşürüp bilersiniz. Yankı adı geçen kanun boyunca saklanan var mı? Eliniz düşürüp bilersiniz. Yankı kanuna karşı çıkan var mı? Sağ olun kardeşler. Yalan bilen görüşmek boyunca geçiş dövründeki kanunumuz kabul edilendir. Kanun var arada yankı nemesine geçsek en sonki ağrı kesmeden önkü kutaran sözlemim vardı. Şoň üstünde yankı hasam düşünüklü olar ýaly. Şu kanunun bozulandığını öňe sürýän her bir bu guramada bolup biler ýa-da adaty şahsan bolup biler. Meseleni gozgap bilýändir, gurama diýilendir, prokuratura bolup bilýär. Adaty şahs bolanda bolsa, adaty bir watandaş ýa-da bir işçi, muallim bolup bilýär her türlü ýagdaýda. Şolar şu kanunyň bozulandygyny öňe sürüp bilýär. Ýöne bunyň esasy bozyan häsiýetleri öňe sürsek, köpçüligiň adamlary bu kanuny bozan wagtda batda erbet täsir edýändir. Ýani şo täsirniň nemesine göre bir cezasy bolmaly edýän işiniň. Cezasy köpçülige peýdaly bolmaly. Ýani şoňa ceza berilen wagtda peýdasy köpçülige gelmelidir. Şo ýagdaý bar. Sebäbi garşylyk, ýani köpçüligiň garşysyna, halkyň garşysyna edilýän bir jenaýat nemesindedir bu zatlar. Kardeşler, indi şol birinji şu kanuny bozýan häsiýetler ýa-da şahsiýetler barada bir neme etsek, söz alışverişine etsek şu taýda. Ondan soň jenaýat barada gurrun eders, ýani bağışlarsyňyz jezasy barada jezasyny bugün nemämiz ýetmänler jezasy üçin aýratyn. Bundan soňky nemämizde ele alyrys. Eğer vaktimiz yetmese. Mercan kardeşimize söz vereyim. Hava ildeşler mesela köpçüligiň öňüne çıkan adamlardan mugallimler çağırlarda herleýärler. Ýalňyş terbiýe berip, onuň mollalar meniň pikirimçe ilk önce bize garşy çykýan, bize garşy doldurulýan
adamlary şolardan seçýärmikäler diýen. Ya bolýa bol durmuşda dogry zat. Men şolara şunu aýtjakdym. Ha, sağ olun. Umit kardeşimize söz verýän. Sağ olun sözleriniz için. Yani Aziz kardeşimiz aylık geçti de şahıslar bunu demetimden karşılaşandır bu demelerde. Şahıslar halka ziyan veren, şu halkın bir ara cemlenip şu medyalarda öz ara vatandaşı gürünleştirip eden halkımıza fesleçilik veren şahıslar bu Aziz kardeşimizin ayrışyalı cahil gatlaklardan ile öz halkı korkutup özüne hormat koyu dışarıda seyretsin, özüne hormat koyduracak yalı aslında onun nemi ediyenliğini özleren bilen o. Yani değil mi? Korkutup özüne hormat koyduracak yalı. Yani bu şunu yalı cahil gatlakları şunu yalı bir neme düşünce ortaya eliptir de şu özüne hormat koyduracak yalı. Yani neme hiç kime hizmet etmeyen bolsa eğer hizmet ediyenler şunun farkında da değildir. Ediyen işten özleren bilen yok bu gatlakların. Bunlara da yani esası yöneki halktan ibaret bolsa da bu işlere girişenlere, halka ziyan verenlere hükmen suratta ceza verilmeli deyip benim tekliğimi ortaya atayım. Sağ olun. O yankı şu köpçülüğün adam diýilen nämäň üstünde o köpräk durmaly. Şu kanun bozayan adamlar özlerini tanama üçin möhüm bikendiýen şol nämäni az köpräk açmaly. Köpçülüğün adam diýilende bular köplenç ýa influencer diýip bir näme bar. Täsir edici manysynda. Bolýa bular kimler bolýa bu mysal üçin ýaxşy Goşunow diýip bar, Murat Molla diýip bar. Umuman şoňa meňzeşler bar. Şolaryň nemesi täsiri has ýitip bolup durýar. Şonuň üçin hem şolar ulanýarlar. Köplenç. Mysal üçin ýaxşy Goşun öz oğluna düşünüşimiz boyunca videodan öz oğluna çıkıp arkadağa sağ olsun aýtdyrýar. Yani milyon 5 milyon Türkmen var olsa ya da 4 milyon var olsa şolara diýär ine şunu etmek dogrudur diýen ýalyk bir nämäni berýär da. Ýöne bizim mysal hökmünde aýdýan bizim bugünkü aljak kanunumuz oňa ýa-ni kanun izine işlemeýänligi üçin o näme täsir etmez. Yani ondan soňklaryna elbette täsir etjek. Yani bugünden soňky ähli nämelere. Soň şu adamlaryň nemesi täsirli bolýar we bularyň adlaryna influencer diýilýär. Dünýäde bilinýän ady we dünýäde de ähli awtoritar rejimler tarapyndan ulanylýar bu adamlar. Mysal üçin bu Putiniň awtoritar rejiminde Timothy ýalyk bilinýän nemeler soňky uruş wagasyna da has köp öňe çykdy. Iň ýaňky patriot watan söýüjülükli bir nemesindäki influencerdy. Ýöne mobilizasiýa başlandan soň ýurtdan gaçyp gitdi. O gaçyp gitme nemesi bize değişildi. Diyecek olyanım yankı yalandan ediliyor bu zatlar. Yani hakikatta yurdunu söyleyenliği için değil, Putin'in rejimine bir kolluğu verme için değil ya. Bu influencer meselesi hem sosyal medyanın ösen dövründe yüze çıkıyor. Ondan önküler azrak olsa da ol mana gelen oktu. Bar olsa da başka bir adı vardır. Şeylere bir yağday var. Umuman bunun adını dünyada kabul edilşeýäli bir influencer bir nemesine kategoriýasyna aýryp bolar. Yani esas kategoriýa diyelim yani. Şeylerek. Tuğçe kardeşimize söz verýän.
Sağ ol Kemine. Kemine yanaşırdı sen Timothy'ni bellep geçtin ya Putin'in yalakası näme dep vatan süýen ýaly görkezi ama kaçıp gitti mobilizasiýa başlandy dep. Bizden bir Türkmen oğlan var, boksör, belki erkekler bilýärmen adyny az ýadymdan çıkardım. Şurada baydak götürüp menin Türkmenistan baydağım, yaşıl baydağım dep näme edip ama Türkmenistan içinde bolup duran kıyınçılıkları görüp bilip durupam yalandan näme etdi de hiçbir kömek etmeye hazırki bolup duran nämelere. Bay bolsayam, pulu bolsayam hiçbir kömek etmeyen Türkmenistan baydağım, men baydağımı söýýän dep näme edip duran da şularam bar dep şunyalı Döwletçan ýagmyraw diýilýär ona. Boksör olan var adını yadımdan çıkardım hazır. Şularam giriye diye düşünüyor şunların içine. O influencer nemesinde, bular influencer görünüşleri. Adatı bir neme de bolup biler. Çıkıp öz baştak yine TikTok açıp neme edip biler. Bunu öz baştak diýende yekece bir adam bolup yani onun aňyrsyndaky niyetine bilip bolmaýan şu wagt onun üstünden de o iş geçirmeli, o işen elbette bu kanun nemesine düşenden soň geçirip bolýar. O kanunun düzgünlerine karşı çıkýanlygy sebäplen şol nemeden geçmeli boljak. Kemine son şu molla smaklar var şu meçitlerde, camilerde şu adamları toplap şunyalı agitasiýa geçiren. Şular hem değişli şunları. Mawa. Başka? Barmy başka bu mesele boýunça pikirini aýtmaslaýan? Almurat kardeşimize söz vereyim. Gaty o temany şumal goza otyrlarda şol sen özüňe aýtdyň kemen iki tane adamın adını tuttun da hökümete gönü hoca açıp hizmet edip beren oğlunum görülödü oturya aydım aýtdyr ya şular ýalyk bu. Sizem çağırlyňyz şular ýaly tertibe uğradım diýip. Bular azal men bilýän ora bir yüzden geçýär şu aydymçy diýdi, sazany diýdi. Ya da şoňa meňdeşler goşguçylar o gözel şaguly wan geçtiren kadrlar var, Cemal Sapar wan tanşçylar var. Hedilip bular şol ýanky diktatorun rejimini jenayatkar topary terroristleri iýje uny gora otylar el çarpyp aýdyp tansoyna bir pikir edip görün. Eger şol adamlar ortada bolmadyk ýagdaýyny birje zady gözeňine getirin kardeşler, şol sany watandaşlarym. Ine şol adamlar ekrandan aýyrdyk. Şol iki sany diktörü bilen şu watan satan programmasyny. Onun näme galya Türkmenistan barada aýdarlyk ýa-da görkezerlik ýa-da agitasiýa ederlik. Hiç de ýok. Bollugy tordy. Şular şu rejim saklap oturan, şular şeýdip halky 30 ýyllar ine şu durmuşa getiren şular. Özleri aýdaýyl ýanky zähmetkeş halkdan onusy yüzesi ýokarda ýaşany özlerini awray bilýärler. Ýöne olar şu halkyň hasabyna ýaşap oturýar. Ine görüp otur telewiziýada öz bloklaryny çykaryp oturýar TikTokda ine bolup ýaýnap ýörşlerini. Ine bärde Türkiýede halkymyz ejir çekip ine bäş saýtyn gazan çağlaryny eklemek uğruna. Olar bolsa nira harçlajagyň bilen ine samolyot men dünýäň 4 küncüne aýlanyp berýär. Ähli ogurluk baýlyklaryny gijenlep halkyň gözüni aç halkyň gözüniň öňünde. Onun üçin olar özüniň ähli eden jenaýat üçin degерli we degişli jezasyny almagy hökmanydyr diýip hasap etdi. Ol nämeden olar çaklandyryljak, o arada bilen tek görülüň eder. Ýöne şolaň içinde de sunwat işgärleriň içinde de ýanky halky doğruluk göz bilen kararları we garap gelenler bar. Men olar bilýän şu taýda sanap oturman gerekden olar aýtmak ene haçan şu mesele şu kanun olar şu umumy sunwat işgärleriň garşysyna kabul edilenne onun halky eden peýdali işlerim hökmet göz öňünde tutuljakdyr. Onu aýtmak gerek. Sebäp men bilýän olar adamlary tanýýar.
öz halkyny gerek wagtda şol çarço tragediýasyna da marda da ýene bir ýerde de şunam gerek bolsa ene dogorluk elini uzatyp o el kömegine dil kömegine de oturan soňra diýşärlerim bar. Olaram aýtmak gerek. Ene şonaýda ýatla diýindim. Ha, sağ olun. Başka goşmak isleýän barmy? Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol Kemine. Yankı ceza arada gurrun ettin Kemine. Şulong cezası yankı pul cezasına ilk ülek yankı beylek adatlıktan mahrum etme cezasından bolup bilir oli. Yani Ağlava Köprüsüne şu ağır pul cezasını verilse şu cezadan gelen pullara cemiyete gerekli yerlerine harcanka peydal olmakan diyen. Onu hiç demet ben 10 milyona çenli o diyen yalak ne şolor yalak bir eli giyin tutup ağır ceza vermediler şolara. Haýsy jinsdan? Haýsy pul jinsinden? Dollar o yankı bir Türkmenin manadı ne özüň görüp görsüň nähilekdigini bu. Bular dollar bilen işleýärler. Soň ýöne milli manat bolan soň onu kanuny ölçüler. Ýöne şu atgyny emeti düşünükli orýarlak. Şeýle bolmaly kan diýen. Şo teklifim bar men. Men bu teklife goşulyp bilýän sebäbi bular şol edýän işiniň netijesinde pul gazanýarlar. Ullakan pullar gazanýarlar onda da. Ýa-ni halka garşy çykyp halky ýa-ni sustuny bastıran üçin gowy diýä. Siz özüňiz oňaraňyz ok diýilen manyny aňyrsynda pul gazanyp durlar. Şo pula meni aýlanyp gelip o jemgyýete siňdirilmelidir diýilen düşünjä menem hawa nemeli gördüm yerlikle. Bu arada illeşlerimiz näme pikir eder? Mercan kardeşimize söz berýän. Sapara doğru aýdýaňyz. Pul meselesi edil şu wagtda halk üçin yeterlikli boljakdyr. Welin ýöne näil diýsem has adalatsyz davranış bolmazmyz? Eden cezalaryna göre mesela pulnyň üstüne pul gazanyp biziň beren kesen cezamyz gata az möçberde galar we olara hiç bildirmedik ýagdaýynda näme der. Cübüsinden bir 2 manat 2 şaý gaçan ýalak bol galanda näme der. Çünki käbirler şeýle bir derejede pul gazanýarlar. Men şunu sorajak boldum sizden. Sağ olun. O jogap berýäňizmi? O men jogap bereýin. Deme dogry diýen, onu goşak tutup ýöne şoň emeti gaty ulu bolmaly diýenden 10 milyon belki de o 50 milyon 100 milyona çenli o emetine göre berilmeliler. Oň aşağından antar çıkıp bilmedi alak etmeli ol ya ceza veriyen bu zatları ölçörmeli kendiyen ölçörürüm şeyle olmalı. Bolmasa malı mülkü memesine el koyulmalı. Berip bilmese. Yöne cedan memesine göre azatlıktan mahrum edilmeli yerden bolup bilir. Onu ne kanun nemeler çıkarmalı olkan. Yani ben öyle düşüneceğimi aýtdym da. O ceza diňe yekece görünüşde bolup bilenok bir wagtyň özünde 2-3 görünüşde de bolup bilýär. O şeyler ak bolur.
hem pul cezası hem hapis cezası ýaly bilelikde gelip bilýär bu zatlar. O sözü Melike kardeşimize berýän. Men Sapar kardeşimizin yankı aydandan $1000 deyip düşündüm başta aydanı. $1000 katı. Münden 100 milyona çenli diydim. 100 milyon dolara çenli. Benim az çukurraktan başlamalı olan şolar sebepli terörist topları bizim halkın yarına uğranı yok etti, gördü. Türkiye'de yatan ölürümüz olan hemmetinin kanı bilen kadandan pullar şolar so terörist toparını paylaşık etmedik olsa bu nemeler yaşanmazdı. Şoň üçin katı uludan başlamalı. $10.000 en kiçirek cezası cenayet azrak oranın ve 10.000'den başlamalı. Ondan yok olsunu düşünüyor. O $1000 düşünüşüm boyunca öz başta çık ya yine ağız açıp çıkıyor. Ağız açıp Adam kemiğine bir çalarak yanlıştım da ağız açtım diyelim ki yok sonunda da mün hiç satılır için. $1000 bizim için olup oluyor. Çay işleyer. Eşek yani. Olur için hiç satılır. Olur kaç bu kadar yandır. Yunancasını hemmetini bunun oradan tıkır almaz olur. Sonra kemiğine sana bir sorum var. Yankı yağışı koşulmuş mu ne mi? Şol girmeyen olsa bu nemen içine? Yok, o girmeye değil. O girmeye değil. Ol değil. Onun bundan 1 yıl önkü eden hareketi bu kanun nemesine giren o. Bu kanun işlep başlayan gününden başlap edilen cinayetlara cevap veriyor. Ondan önkü edilenlere. Yani İslendik kanunun şeyledir. Yani yaxşı koşunup günde bir neme çıkar ya. Onda hiçbir nemesi yok. Her bir eden cinayet üçin ayratyn yani neme açılıp biliner. Ya da hemmesi bilelikde açılıp yani 100 milyon belki ondan köprek hasap çıkma mümkün. Asla tutuş emlerini konfiskasyon etmeli. Ona sud karar verir. Yani şu tayda yani cezasının nemesine bellemeli. Yani pul cezası değilende onu sud miktarını sud karar verir köplenç. Yani biz yine de bu tayda yani miktarı var arada o teklip ve fikir aydıp bileriz. Hava onda söze Umit kardeşimize veriyen. Sağ olun sözünüz için. Kardeşler bu pul ceza kesme işini şu yıllar arası değilip mal mülk varlığının hesabına göre yani şu yıldan bu yıla kendi mal mülkünün hesabına göre adaletli bir şekilde ceza kesilip biliniyor. Ona göre. Ve düşnüklü olmadı yankı o yıldan bu yıla diyende haysı yıllar ve näme sebepten? Şu mesela şu propaganda işlerini alıp başlayan yılından başlap şu ceza kesilen gününe çelle. O aralıktaki mal mülkün varlığına yani değerinin neçiliğine göre ceza kesilirse has adaletli olan deyip geçireceğiz. Ya ondan bar bir malam yoktur bular şondan soň mal mülklü olanlar. Daha düşnüklü. Halmurat kardeşimize söz berýän. Ana şu yerde kardeşler cerime meşhur barada diskussiya edip durdu. Näçeden başlamaly we ne derejä yetmeli. Saparaga aýtdy $1.000'dan 100 milyon dolara çeldi.
enne $1000 şolar üçin menem hasap eden gaty aşağı sens bolup durda. Olar bir toya giden ya bir eden çıkışlar üçin $10,000 kazanyp durlar. Onun için $1000 olar üçin hiç bir günne bir çilim pulu dip hasap etseňem bolýar. Ýöne şolara berilen ceza duygulu bolar ýaly diýmek gerek ýerine suud haçan karar çykaranyna hemme şolara yani cerime pul cezasyny berip bilýär, hem de gerek bolsa yani türme cezasyny berip bilýär. Sebäp suudun praktikasyna bar zatlarda adam azatlykdan mahrum. Şol wagtyň özünde de onu ähli emläginden elinden döwletin haýryna konfiskasiýa geçirilýär. Onu Türkmenistanyň suudu ullanır täze Türkmenistan. Diýjek bolýandadım bärde näçe gedek olur bir günne çykyp rejimi gollaýarlar, ýa näçe gedek halka allaýarlar. Ýa näçe gedek ýalan töhmet atýarlar, ýa başga pıstır puzurluklar edýär. Müň sanawyny mesela Şweýçarda şeýler açýarlar. Aýdaly bir adam 20 blok çilim ýa sigaret bilen tutuldy. Ondan bunu polis ertip suuda geçirýär, soň suud sorag berýär. Sen 20 blok çilim bilen tutuldyk. Şweýçarda näçe wagt bäri ýaşap? 2 ýyl. Bolýa, onu 2 ýyl bolsa, biz hasap etýär, 2 ýyl 760 gün, 760 gün her günne sen näşler ýaly 20 blok çilim satypsyň diýip karar çykarýar. Ol satdyň, sen satmadyň, sen onu ýa suud ýerlap oturar. Ýöne sen elinden tutulan emlakçy, şunun bizine 760 güne köpel diýersin. Ene şol suudun kararı hem adalatly hem beýlekilere göreli. Ondan ustaýda garakçylyk edip çilim satyp beren aňsadan satýaş bolýanlar. Şol üçin enne şol ýanky yaranjylyk edip çykyş edýärler bar. Olaryň sanawy belli, hani telewizionyada zatdy. Eger şolaň her çykyşy üçin $10,000 jerime suud berilýän bolsa, onuň ene şu ýanky geçiş döwrüne köperse ondan bütün emlaklar konfiskasiya düşüyor. Şonun için bärde biz kardeşler alada galyp oturmak şunu nähil worka diýip parlatmak gerek gal. Hem mykdadyň çözgüdüni suud talap etýär. Ne? Beýle çaýsam şu. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize vereyim. Salam kesipdaşlar. Ben şunu aytmak istedim de bu propaganda toparı bizene yetişip yatırgan yaş nihallarımızını damarlarını kırptılar, niyetine yetirmediler, ümidine yetirmediler. O zaman indi şu Türkmen halkını yok etmeke tırışkanlar propaganda toparlarına şundi ağır ceza berilişini teklif etemen. Bilmeyin ettim şu işini degellere 2 esta ağır ceza vermekini hayiş etemen, vermekinizi. O sınam bula ceza alganında dolar bilen, $100,000 bilen, $200,000 bilen kutuluk kalarman dep düşünmesinler. 100'den 1 ya 100'den 10 bölekinden kutuladılar bu cezanı. Ani şunu teklif etemem ben. Şunu aytmak istedim. Rahmet, sağ olun. Sağ olun. Başka? Serdar kardeşimize söz vereyim. Neştayda cezalar var arada. Halkın içinde gezip duran adamların bir görünüşü var da öyle anekdotçu deyip hatap edýän. Mesela Türkmenlerden hem radip var. 50-60 yaşlı olan adam. Halkın adamsı. Şimdi o ovalarda, şehirlerde çorba çıkan adamlar oluyor da içinde. Şimdi diýjek olan pullurak, özün pullu hasaplar durur. Bunlar çağırıyor yankini. Toylara, oturuşuklara, halkın mıngdaşında zernanına çelle üyüşü oti. Bunların edýän işi näme? Ýöne seresine halkı güldür ya. Ýöne bir halkın ahlagyny bozýar.
ahlagyny bozulan halk hakykat göresi gelermi? Ertek gün göresi gelmez. Onun içinde söwdegärem bar, döwlet işgärem bar. Ýönekay kärende yani görnüş adamlar bar da hemmesine hem ahlaksyzlygy ertjä. Ýa-ni sözler paýyş sözlerem ulanýar maşgalaň içinde bolmalym kadilip bir anekdot görnüşinde beýnisine oturtýar adamlar. Indi bu adamlaryň hamyny soýaňda da ýani näçe jera pul alsaňam bir giden adamyň ahlagyny bozýar da bir ýerine salmaýar olar pul bilen. Bular nähil bolmaly? Sağ olun. Olar aslında hakykati aýtmaly. Yani köpçüliň adamlarynyň boýnundaky borç hakykati aýtmak, ýurdun erwet tarapa gidip barýanyny aýtmak. Şu zatlaryň dogry däldigini aýtmak. Onun yerine başka zatlar bilen gyzyklanýan bolsa diýmek şol asıl meseleden uzaklaştırmak bolýar. O yaşka kardeşimize söz verýän. Sağ olun, söz bereniňiz için. Nüştayda burada adiyattan çıkarıp geçtik kardeşler. Hazırki terörist toporu goldap oturan bir topor studiyalar var. Bunların ýanky zatlaryny surata çekip, ýazga geçirip, ondan başga da bir göze başa çýän gyzylgylyk studiýasy var. Bulara nähil jala bermeli bulara? Şonu bir aýtyp geçen edim gysgaçyk. Olaryň hemmesi hem şol kanunyň nemesinde, bolasında tapawudy ýok. Yani studiýa bolup biler, yani gurama da bolup bilýär. Öz başdak bir şahsiýetem bolup bilýär, yani öz kellesine hereket edip beren. Hemmejesi demetmeli. Bu taýdak ceza ine pul cezasy, yani geçiş döwründäki milli halas ediş nemesindäki gurulan gurucu meclis pul cezasyny neme diýen bolsa şol bolup biler. Onun daşynda da olaryň eden nemesi boýunça cezanyň beriljek ýeri kän. Ol diňe geçiş döwründe däl, ondan öňkü döwürlerem ele aljak nemesi bar da. Ýa-ni täze Türkmenistanyň lüstrasiýa meselesi. Lüstrasiýa meselesi has çuňurlaýyn gitjek. Bizim belki bilmeýän nemelerimiz hem gaty kän bolup biler bu taýda. Onu diňe lüstrasiýanyň netijesinde ortaya çykjak. Sapar kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemine. Edilen günäler boýunça ýa-ni nemelerini düşünükli ýöne etmeli işini etmeyen gatlarım var da. Yani şulardan yanlıştığını düşünmeli. Vüzifeti, kâri, hüneri oyuncu. Yani şu yanlış dağıtılan boryanını çağlara, halka, cemiyete düşündürmeli kârler, vüzifeler var. Şolaram şu yemeğin içine girmelim kendine, kemiğine. O tebebi Türkmenistan'ı boryan dağıtlar hem bekşe belli. Şunu bilmeyen katı teyrek muallimler misal için. Türkmenistan'ı boryan dağıtları düşünen yok. Düşünenler. Ya üniversitedeki muallimler. Ulan hatem beter şu hukuk nemeni alıp baryan, ya ögrü diyen, neme diyen nemeler var. Onun siyasi nemeni ögrü diyen nemeler var. Şöyle Türkmenistan içinde boryan dağıtları bilen yok mu? Şu boryan dağıtları bormalı alak, şu yanlış deyip aydıp bilen oklar mı? Bana aytmadım. Borçlarım kanyan. Vatana edek gelenler sonra borçlar olmadı zaten. Ya da hukukçular vardır. Yani prokuratura var, adalet bakanlığı var, hüyütler var, katıklar var, advokatlar var. Bu devletler bilen oklar mı? Biliyorlar.
Şolaryň sessiz durmagy ýa Ben pikirimçe ýalanyň dogrudygyna näme diýerler? Ýa yalan esas diýip görkezýärler. benim pikirimçe şo da bir cenayetin bir formasy mı kan yani. Şoram şunun içine alınmadyny doğru bilýän mene şeyler ak bolsa. Sağ olun. Halmurat kardeşimize söz verýän. Ine görüp oturşumyz ýaly ine saparaga da ýene üstüne goşmaça ine ýene bir topary ýa iki topary, üç topary giýerdi. Ine şolaň üstüne men oturup oýlanşalym. Men pikir edýän şu kun tornukly şu mesele boýunça, ceza meselesi boýunça ýa çäresi boýunça tornukly bu karar kabul etmek gerekkel. Inni oturşumyza goýsak, oňa şerli kardeş otursa oýlanşsa, pikir alşlary öz aralaryny ýa bir belli netije gelse onu bu tornukly karary inniki meclisin oturşuny kabul etse has doğru bolarmy diýip pikir edýän. Ol bir ikinciden kemin yattan çıkardyň şuun kun kanuny näçe adam ses berdi, näçe adam saklandy, ýa kim garşy boldy, näçe adam şunu aýtmaly kim? Belli bolar ýaly. Grafik nemesinde çıkıyor, animasyon görünüşünde ekrana çıktı. Şeýlemi? Bize görünen onu başladılar. Siz entep görüpleňiz, täzeden ýankı gönefir açıp gören wagtyňyz görünür. Ondan sonra inniki geçilecek meclisin gününü wagtyny belleseňiz, onu bizim hemen şoňa taýýarlyk görsek. Has boldy. Hep gaty uly meselede, agyr mesele. Sebäp her kişi öz ýüreginiň nakyny aýdýar-da, ondan biz şu taýda kanun nukta nazardan seyretjek bolsak, adalatlysyny tapmaly. Kararın ol yüzde karar kabul edenimiz bilen aňyrdaklara täsir etmese, onu kararın kabul edilen kararın kabul edilen kanunyň degerli ýa degişli güýji ýok. Ýöne bir zat gaty dogry belläp geçdiň, kanunyň ýyda gaýtmak hukugy ýok. Kabul edilen gününiň sagdyny aňlygyna gidýändir, şonu kardeşlerimiz bilmeli gerek. 10 ýyl 20 ýyl mundan edilen jenaýetlaryň hemmesini hana ýydarlap berilmeli iki gullugymyz var. Onunun daşgary ne täze Türkmenistanyň guruljak parlament şu taýda öz kararyn berer, prokuratura öz görkezmesini berer, olar taýýarlar işlenen ihtilasyň jenaýetlerine mezun edilen işleri suda geçirer, sud karar berer. Ýöne biziň kuşmal geçişde urunma şol täze Türkmenistan gurulmagy badak basýan, badak aty vermeyen şu atlıp öňüne aljak bolup gizlen ýa-da açyk hareket edýän adamlaryň, toparlaryň, gurulmalaryň, döwlet işläriniň ýa beýlekleriň ýa şolaryň elinden ýarlakylyk edip gün gözeran aýlayan adamlaryň jezasyny kesgitlemek bolupdy esasan. Sag bolun, şunu aýdaýyn. Sağ olun. Umit kardeşimize söz verýän soň kardeşler ýuwaş-ýuwaş jemleýäs bugün. Sağ olun sözleriniz için. Meniň hem saklanma sebeplerimden biri budur. Bu meselenin üstünde ýene bir gezek durup geçmenizi teklif edýän size. Bunun üstü açılmalı, goşulma, ayrılmalı fikirlerimiz kende. Şoň üçin men hem haýyş edýän. Şu indiki gepleşimize de geçsek. Bolýa, sağ olun kardeşler. Bugünkü gün kanunyň ýörürlige girenine şaýat olduk. Endi bu kanuna kimler neme ediljek? Yani kanun sebäpli kimler şunun täsirini astynda galjak? Şoň üstünde gurrun gitdi dowamında. Öňümüzdäki nemede de jezanyň nähil bolmagy, ýa haýsy jeza has laýyk görnüşinde gitjek sebäbi. Bularyň eden zadyndan jemgyýet ejir çekdi, ýa ziyanyny jemgyýet çekdi. Bulara veriljek nemäniň netijesinde de jemgyýete bir peýda gelmeli, ýa-da bir yeňillik gelmeli. Şolaryň döreden agyrlyklaryny yeňillik edip öwürüp getirmeli. Diýdik,
Çoğun üstünde de devam ederiz. İndiki 5. günü eğer bir ütköşüklük çıkmasa 5. günü meclisimiz yine de devam edecektir. Sağ olun kardeşler. Gatnaşanınız için.